Assalamu alaikum, hormatly gyzykly kanalyň agzalary we mehmanlary. Ýaşamysyňyz? Gyzykly kanala hoş geldiňiz. Adatçy bolşaly bugün hem men siziň bilen ören gyzykly we peýdaly maglumatlary paýlaşaryn. Şuňky mowduga geçmezden öň şeýle gyzykly videolaryň dowamynyň gelmegi üçin kanala agza bolyň, like goýuň we dostlaryňyz bilen paýlaşyň. Bugünkü mowdugymyz nädip arzuwa etmeli. Bugün men size arzuwa etmek için etmeli ilkinci 10 adımı aýdyp geçecek. Gelin onda başlaýyn. İlkinci adım. Özüňiziň kemçiliklerinizi keskitläň we kemden olardan dynaň. Ýagny ähli adamlarda kemçilikler bar. Ýöne käbir adamlar şolary keskitleýär we şolardan dynýar. Olardan bir günde dynyp bolmaýar. Şonuň üçin kemden dynmak gerek. Dynansak da käbir adamlar özleriniň ýalňyşlaryny keskitlänik, şol sebäpli de olar elmidama şol boluşyna gelip ýörenler. İkincisi, kıska ve uzak wagtlaryň maksatları keskitläň. Ýagny, siz şundan 5 ýyl soňra nämeler gazanmakçy we ömrüňiziň soňunda pensiýa ýaşyna ýeten wagtyňyzda nämeler gazanmakçy. Üçüncüsi, şol kıska we uzak wagtlaryň maksatlary ýetmek üçin edilmeli hereketleriň planlaryny çyzyň. Ýagny, näme hereketler edip 5 ýyldan näme zatlar ýetip bolýar. 10 ýyldan näme zatlar ýetip bolýar we ömrüňiziň soňuna näme zatlara ýetip bolýar. Dördüncüsi, özüňizi terbiýeleň, ýagny disiplinali boluň. Bir zat etmelimi? Hökmany suratda şonu isleseňizem, islemeseňizem edin. Her gün hökmany suratda şol etmeli zatlaryňyzy edip duruň. Beşincisi, şahsiýetiňizi ösdürýän kitaplary okaň we audio ýazgylary dinleň. Her gün hökmany suratda iň azy 20 sahypa kitap okaň. Altıncısı, maliýe sowatlylygyňyzy ýokarlandyryň. Ýagny girdijiňizi we çykdyjiňizi elmydama hasaplaň. Her aýda gazanan puluňyzyň %15 ýa-da 20 götermini bank hasabyna ýatyryň we 10 ýylyň dowamynda şol pula deginmäň. Pul nädip gazanyp bolýan ýollaryny öwreniň. Diňe bir aýlyk bilen ýaşaman kaptaldan girdijileriň ýollaryny öwreniň. Nädip agyr iş etmän ýeňil ýol bilen köp pul gazanyp bolýan ýollaryny öwreniň. Ýöne halal ýollary bilen. Yedincisi, saglygyňyzy serediň. Hökmany suratda her gün maşk ediň. Iň azy ýarym saat ýöreň. YouTube'da ýa-da başga ýerde 10 minutluk bütün beden üçin edilýän maşklaryň videosyny telefonuňyza ýa-da kompýuteriňize ýükläp alyň we şonu her gün gaýtalaň. Saglyk ören peýdalydyr. Hökmany suratda hassa bolýan çaňat garaşyp durman, 6 aýda bir gezek diýişiňizi ýa-da saglyk durumuňyzy hassahana baryp barladyp duruň. Sekizinci, aragatnaşyk endiklerini öğreniň. Ähli adamlar bilen güler ýüzli we mülakatly gürleşiň. Gyssaly bir zat bolmasa hiç kimiň sözüni bölmäň. Düşman toplamaň ýerine dost köpeldiň. Ýalňyşmak adama mahsusdur. Bir adamyň kiçijek bir ýalňyşyny ýa-da şol bir ýalňyşy üçin bütün ömür gahar edip bermäň. Dokuzuncusy, peýdaly güýmenje ediniň, ýani hobby. Peýdaly güýmenje ediniň, telefonuňyzyň başynda oýun oýnap ýa-da telefonuňyzda ýa-da kompýuteriňizde oýun oýnamaň ýerine başga peýdaly bir zatlary öwreniň.
10-njysy hem dynç almagy unutmaň. Dynç almak diýende ara geçip keyip edip ýa-da çilim çekip ýa-da ýene bir zat edip görmek ýerine başgalaryňyz bilen bir gowuja nahar geçirip iň ýa-da dostlaryňyz bilen bir futbol oynaň, basseýnde ýüzüň we şoňa benzer satlar. Anha dostlar, şolar arzu etmek üçin edilmeli esasy 10 sany adımlardır. Eger siz şu adımlara eýerseňiz, hökmany suratda arzuwuňyza ýetersiňiz. Şunun bilen şu günkü videomuzu jemleýärin. Eger şu video siziň göwnüňizden turan bolsa, onu hökmany suratda agza bolan, like goýun, tesir ýazyn we dostlaryňyz bilen paýlaşyň. Siziň bilen indiki videolarda görüşýänçek hoş, sag bolun.